Öýlen gün. Ýigit halyň garrylyga salaýyn diýsen öýlen gün. Ketkudalyk enni şetin kılayın diýsen öýlen gün. Ketkudalyk gözel ýoldur. Gaýgy garrydar, gam öllür. Ýigitlik bir gyzyl güller solaýyn diýsen öýlen gün. Öý ýyl gerek, ýorgon nüşek, perden pentdir aýarly şok, ýuka werdişgär, bodeşek bolaýyn diýsen öýlen gün. Gelersen oýnap dalaşyp, galersen gama bulaşyp, hasraty derde ulaşyp galaýyn diýsen öýlen gün. Joşgun edersen ýödüňden, aýrlar sen hoş ýadyňdan, tükenme derdiň ýydyndan ýeleýin diýsen öýlen gün. Ötür ýigitlik zamanyň, getir garrylyk dumanyň, dünýäniň ýagyşy ýamanyn bileýin diýsen öýlen gün. Ýigitlik bir gyzyl gülşen, garrylykda ýeşer rewşen, guzok gara ýoşan ýolaýyn diýsen öýlen gün. Magtym guly, gedip her taý. Etmeziň jahanyna perway. Peygamber sünnetün berzay kılayın diýsen öýlen gün.